köp zan geçipdir. Nadan köňlüm ölümü süýün gamymy. Senden ol köp zan geçipdir. Yalan dünya payan birenler kime ansa yağışı ansa yaman geçipdir. Kanı Adem ata hova enefi. Kanı din babamı Halilullahi, kanı Musa kelim muzu afafi, gâhı köpürük gâhı yılan geçipdir. İskender Süleyman padşah bolly. Azamatynda döw periler jem bolly, ne gulgula hem diwanlar gurully, ansa şağa sahip kıran geçipdir. İsa geçti, demden zan verip murdu. Eger açta yutup yüdünden perde, görün bir huş bolup yatar şo yerde şeýle husny maqtaban geçipdir. An Hazret Hak Resul magraja açtı. Asmanlar derbeder gapsyny açtı. Kaby kogusun barıp Hakka gowuşdy. Şol sergöri iki jahan geçipdir. Ebu Bekir geçti, riyadat bilen. Ömer padşah bollu adalet bilen, Osman geçti Kur'an tilawet bilen din gılıcın sarıp arslan geçipdir. Hasan Hüseyin dinin en gürmağı, Kanı Fatma Zehra hüýrleriň şahy, Gudret bilen dören nuru alahy, şeýle mucizatlar mundan geçipdir. Görün, ne jenanlar ışka ulaşdy. Ömrüni daýalap harga bulaşdy. Ah urup ayrılık derdinden geçti, delmura giryan geçipdir. Ne gödürler geçti, husnu hür yali. Göya 14 dolun aydır misali, ne aşıklar yetti uftada hali, aların ışkından hayran geçipdir. Ne ülkeler gallu gayran boluşup, iyili halkı zirde beran boluşup, baywuşlar guklaşıp itler yürüşüp, ne şaharlar galıptır, ceyran geçipdir. Kanı hile bilen mallar yığanlar. Kanı öýler dolu sim bile derler. Kanı sanlyk, hukka, laglu gowherler hemme salyp äşkärna kan geçipdir. Ne ýaşylar geçip sökbetler tutdy. Ne döwranlar gelip hoş bolup ötdi. Ömrüň ötdi. Ýaşyň ýetdi, hal gitdi. Magtym guly. Senden döwran geçipdir.